Men Abdulbeşir Hekimi, Sähra gazetiniň müdiri. Sähra gazeti 1391-nji ýylyň hijri şemsi ýylyň delw aýynda döwletden resmi şekilinde öz ijazanamasyny alyp, öz ýaýymyna başlady. Sähra gazetine başlamamyza sebäp bolan hem biz bir topar ýaşlar öň Aýna telewizionynda we onuň galyberse hem Jöwüzjan welaýatynyň da ýaýynýan radiolarda işleýän oglanlar bolup beýle bir pikire geldik ki, geliň biz hem Afganystan boýunça bir gazet çykaralyňki bul hem türkmen dilinde bolsun diýen fikirde. Bu gazetimiz diňe Afganistandan daşary hem Türkmenistan, Türkiýe we Yrak türkmenlerine hem ýolladyk. Şol jümleden Türkmenistan kitaphalarynda hem uzatdyk, örde hem aňyr çetdäki ussatlarymyz goýduk diýen gürrüňleri aýtdy. Sebäbi Türkmenistandaky bilen Afganystanyň ikisiniň aragatnaşyklary hakynda bu gazetde köp zatlar ýazylýar. Hepdelerde mana alyp Sähra gazetini okyp mundan-da köp istifadelenýäris. Baýa elimizde şu wagt mysal edip otyrkak Tibaganam mana bu Agay Murady geldi üstümizden muny mysal edip otyrkak köp hoşluk etdi biziň Sähra gazeti okyp mundan istifade edýär ekeňiz diýip şuňa bize köp hoşluk edip otyrlar. Näme Türkmenistan Ata Watanymyz bolan Türkmenistan eger bize isleseler ki biz bärde žurnalizm fakultesini bitiren, uniwersitesini bitiren ýaşlarymyz bar ýöne biz türkmen dil edebiýaty üçin köp bärde kynçylykda sebäbi ýazmamyzda okymamyzda köp kynçylyklar bar. Onuň üçin hem şu türkmen döwletinden muny haýyşt etýäs eger bizi aňyr tarapa bir on günlük 20 günlük bir aýlyk trenlere alyp gitseler aňyrda biz türkmen dil edebiýatyny öwrensek gaty ýagşy boljak.